Yarı gece sağada man 12'den geçipdir kim kapya kız. Sağlıktır da her ne. Ana göreylan. Kim kan göreylan. Jigim. Yarı gece ne sağlıktır ne her ne. Gel. Gir hani. Gel hani. Geç otur şu tayda ne oldu? Saat 12'den geçti yarı gece çağalan öýüňde ýokadym gelsin näme boldy bir öýüňde hemme zat gowmur näme boldy bir maňa bir aýtsana ýüzüň aşağı salyp otursyň bir gurlay sen haçana sen şey edip durjak bir gurlay diliň ýokmy Men bulayım işaretledim. düşünmedim o näme hemişelik geldim bir näme bolany bir düşünür maňa hemişelik geldim diýen mene hiç zada düşünüp bilem o näme boldy bir maňa düşündir näme ýollaşyň bilen araňda bir zat boldymy Jim sen öýde diýäni şoňa şu özüň bir düşünýän akıl ýetirýän şoňa Bana düşünmeseler men näme deýin? o näme düşünen oklar aýtym sen olary düşünmelermi Meninle şolayın kesekisi hali men öýe soduran aklar. o näme keseksi ýaly sen özüňdedir günä ilki özüňden gölle olar bakan etmesen bu edýän hereketiň bara maşgalany düýk göter ýykyp ýatyrsyň be ol oglan öýde erge oglany meňläni ulýaly oglan belki sen günä sen özüňdedir sen bu edýän işiňden öýüňizdekiler habarlymy beýdiýsene men häzir giýewajaň edeýin ýylyň ýel çalmaka ýöre düşündiňmi onuňdan oýun bolmaz alo Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Gowmgew. Ýary gejede beýme daýdan bagşlarsyň da. Jigim gelipdir, saglyktır. Hani sen bir öýe gelen aýlan, bir gurlaşaly. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Komtak. Hawa, gowmgew. Gelinim. Wa alaikumussalam. Gel geç. Senem ýary gece beýme daýdyp, atwarmarsyň da bagşlarsyň. Ya gülýärler. Han näme boldy araňyzda bir maňa aýdyp ber. Ay näme? Bir arasynda maskara ýagdaýlary düşünýärdiňem bolýar da, şala bir sene men üçin bir gaýtmagam bir gowgatdy. Sen aýdanyňa mamla. Ýöne şu taýda bir açyk düşünsek bolmaly. Kiňidem ýaşlyk edýäňiz bu hereketiňizde asla bolmaz. Düşünüň bir zada, maşgala diýilen zat mukaddes zat. Wagt men düşünýän ne bolýan? Her hereketde men düşündirjek bolýan. Beýlesine bakyp, şu öýkeler ters düşünüp gördi. Jigim, anwar bäriňe gur. Men ýaňam aýtdym, ýene daýdyan. Maşgala diýilen zat mukaddes zat. Onu yıkmak ansat, dikeltmek kıyın düşünýän bir zada. Öýüňdäki çağalaryňyzda nädip gözleýäňiz şu hereketlerini? Bir açyk ýaşlyk etmän aklyňyza aýlanyň, beýniňizi işlediň. Bir açyk aklyňyza aýlanyň. Häzirim ýylyňa ýel çalmaka öýüňe tarap ýöre. Ýew, senem mundan gowun etme. Ay ýaşlyk edenler, men şuňa derek senden ötünç soraýar. Hediýet adamlar, ne görýäňiz? Şu kiçiräjik wakamyzdan mysal alşymyz ýalyk. Size ýüzlenýän maşgala diýilen zat mukaddes zatdyr. Edebi çağalamaga däl dostan özüňize bermeli.